Halipam, adam oğlu bela beterlerden, kıyınçılıklardan kaçan dinarka? Şol orsuz yaşayış yok mudur? Gulu we salih. Durmuşda esas zat ýagşylyktır. Erwetlikler, apatlar elmadama ýagşylygyň terk edilmegine ýüze çykýan zatlardyr. Insanyň elmi dama gowulmagy juda çetin. Şoňçylym apatlardyr, kıyınçylyklar, onu synymagyň aýrylmaz bölegine gurulýar. Şeýle dämi? Bela beterlere üns berilmese onu baştan geçirilýän mahal kejebäň dargar. Durmuş ýowuz görünür. Çekilen şonça kıyınçylygyň netijesi bolsa reýgan bolar. Emma bela beterler bilen yüz bolunan mahaly derrew oňa päklenmäge sebäp hökmüne garap, ony sowap kazanmak üçin pursat diýip bilmelidir. Kıyınçylygy sowaby gurmak nähil lomogy ýerdejeken? Hawa ýöne bir şert bilen bu ýerde jyn tapmak üçin öňürti bakynyň aňyrsynaky onu bereni tapmak ilkinji adamdyr. Soňra bolsa älemde bolup geçýän zatdan hiç biri öz başdak däldir diýip pikir etmek hem ikinji adamdyr. Onda üçünji adam nämeke? Özüni arzan saklayan sabır duýgusyny döretmekdir. Onda adam Allah Taala keremiň hem hoş, gaharyň hem hoş diýip bilse gerek. Ine şonu bela beterliň netijesiniň nähil haýyrdygy ma'lum bolar. Fakat Ýöne haýyp her bir kıyınçylyga uçuran muňa düşünüp bilen o. Eger özüni bütünle ýitiren bolsa oňa bir çykalga tapylar. Nädip beýle bolýar? 5-nji ölçüň gahrmanlaryna täze wezipe ýüklenmek arkaly. Onna bir işin başında dursa. Hawa Yeter. Erdem betedinni. Haýyş edýän besir. Maňa erte kotorma. Erteki mi? Erteki he? Sana bir öy alamda erteki däldi. Şo wagta dogruçul adamdym men. Öýü alanmışyňamda näme boldy? Häzirim bankyň eline dälmi? İslenlik wagt gapymyzdan gelip bilerler. Bolýa, menen başga zat diýem oňa. Ýöne bu ýagdaýdan baş alyp çykar. Azajyk sabır bolup bilmezmiň? Ýok bolup bilmen. Şu çağılan ýagdaýyna seret. Göz güýüni ýagdaýda. Bolýa ko, gıygırma. Baba, kaka, siz näme üçin gıýgyrşýaňyz? Gıygırşam zok, oglum. Ejeň bilen görleşýär. Ýok, gyýgyrşýas. Näme üçin çağany allaýan Erdem? Oraz, kulak as. Kakaň işleri uğruna däl. Gata agyr günler baştan geçirýär. Düşündiňmi? Gyýgyrşmamyzyň sebäbi şol. Eje, ýöne gowdýa bolsa näme üçin gıýgyrşýaňyz? Ondan hemme zat hazan beter bulaşmazmy? Wah ýeziz balam, akyllyja oglum, elbetde şeýle. Ýöne şu güne yumşak çemeleşip ýetdik-de. Tamsyklama. O näme diýdiň boldy? Näme çykdyň onda? Men ýenşekmidiň? Käşke uron bolsadym, käşke ýenjen bolsadym, şu ýagdaý ha düşmez. Şu ýagdaý diýip ýüregi uçdyň aý. Näme diýmüş ýagdaýymyň? Öýümüz ýok Erdem, öýümüz ýok. Besedin ne şeytanyň biri. Häzir bol. Öňüňe seret. insan adamlar öz hatalary zerarly belany özüne çekýärler. Hatam beteri bir-birlerini günäkärläp başlanlaryna. Olam belany köp etse artdyrýar. Käşke sabır etmegi başarsadylar. Bolmasa ýaşaýyşlary hatam erwetleşer. Nähil gowulardy. Çünkü çyn sabır belanyň ilk uçuran portosyna edilen sabırdyr.
Tekrar Ýagşy, ýygy yaratyn. Aydanın gelsin. Ay Nurcan kıynanma. İnşallah size şefaat yeter. Amin. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Anne. Ece. Jigemi 2 gün öňem şunu oýnap otyrdy. Gıýgyrşanyňyň heýpeýdasy degdimi Ece? Degdimi? Ozon. Dur oğlum. Meni günäkärliýe. Bu zatlar üçin meni günäkärliýe. Can kıydım. Ay Nur. Kıydım, güzel kıydım. Ağla minni. Hemme zat Allah'ın iradesi bilen bolýandyr. Şeýle mi? Ýagny balamy elimden alyrmagymda oğlum hiç il günäsi ýok da onu. Birek günäkärläp hiç bir gala alyp bilmersiňiz. Özüňem gaty horlaýan. Meni horlayan da adam şu da. Menden başka hiç kim hiç da gıynanan ok. Canım yakyan diňe men. Samsyklama Aynur. Muny aýtmaga nening diliň bar ya? Näme? Yalan mı? Aynur. Men näme şu bolan zatlara gynanýan näler öýdýäňmi? Şeýlemi? Bolya, gıynanyan diyeli. Yöne hey uçdan azabını çekyen mi? Bilýän mi şu zatdan bary sen sebäpli bolly? Men sebäpli? Hawa sen sebäpli. Telekçilik sen etdiň. Eger sen yerinde bolsadym, ömrüm ötünçe hiç kimin yüzüne teredip bilmezdim. Kaka, sen tut Gel çok. lan gel. Dur şu tayda dur. Yani Tut tut. çok seni. Tut bakal bol. Dursana kaka. Anan bol tut. Kaka sen tut ornadım. Gel kovala bol. Baryan yettim kaka. Gel hani. Sen berde näme işleýän? Kakama garaşyan. Bir derek garaşyp oturma, olen tek gelmez. Näme üçin gelen ok? Bilem ok işi vardır da. Gel nahar ýemeli. Kakam ýoň beýle köp eglenen okdy. Bir hepdedene mudaga çekdi, öýe gelen ok. Bilem ok odan bilem ok. Näme çek kakaňy? Bolanda näme nepi baroň? Sen günäkär, hemmesine sen günäkär. Odon? Buraya gel. Hani gel nahar ýemeli. Odon sana bärik gelýän. Kim var? Men geldim. Size kökecik pişirdim. Erdem bilen odun halayan zatlarından pişirdim. Erdem nerede?
Ne demek? O nähil nirede? Habaryň ýokmy? Hayır. Yok. Neyi bilmem. Nämeden habarym bolmaly? Şowundan bäri gaýdyp gelmedi, erdem ýok. Ne söylüyorsun? Diýen zadyň näme Aynur? Ben seni aradım. Saňa jaň eden rüýdýädim. Nerede olduğunu Nirede digin bilýämiň? ne bileyim. Men näbileyim? Canı sıkıldı. İçi gysanna şilen agdýady. Gidip oraya- Şo ýere ýerleşmeli ýady. Belkem şilededir. Onu men näme üçin ağladyň? Ne yalan Näme söylüyorsun diýip sen? ağlapdyryn men? Kakamyň işkärni ýadyň. Teret ýok ekene. Şilede ekeni. Şey diýdiň. Şile'deymiş. Şilededir diýmedim. Belki şo ýerdedir diýdim. Bilemok diýdim. Ondan omuň näme gerek bar odan? O nähil näme gerek bar ece? O men kakam ahyry. Şontadan bolýar. Teret ikimiz gül ýaly ýaşap ýörse. Çıkar artık. Çıkarını kakan kelläňden uzun. Baban yok Biz artık üçünini bizim. kakan ýok. Sadece Diňe biz ikimiz varız. bar. Sen de Sen hem men. İkimiz. İkijigimiz. Yok. Men kakam göresim gelýär. Ol sen sebäpli gitdi. Sen sebäpli. Merhaba, salam. Men Şile'ye gidecek. Şurada neymiş etcek? O yerde kakam var. Kakana kim diýerler? Ay daýy, kim bolana näme? Puluň berýäne. Ozan. Ozan, Geç oğlan. turunny giýjek alýan. Bana bak. Maňa gulak as. Düýün saňa gaýgyrdym diýip şeyden bolýanmy? Men saňa tur diýen. Kaçypdyr. Anneciğim. Ejejan, men kakam özlemäge gitýän. Meni gaýg etme. Şile'ye git. Şile gidipdir. Samsyjak. Näme diýdiň ýeňe? Ha, hawa. İstanbullu şol ulaga minipmi? Adı ne? Adı näme diýdiň? Okanmy? Ha, Ozan. Polya ýeňe gaýg etme. Gaýg etme. Dur bakayım. Durhani, sen gadyň Ozanmy? Hawa näme gerek? Ejeň çaň etdi. İlkinji awtobus bilen ýydyňy guratjak. Dur, kaçma, dur. Tutuň ony, tutuň. Goýberme ony, goýberme. Goýber diýen. Näme üçin howlaýaň bu çagan? Agam öýden gaçypdy. Yok, kaçamok. Öýden kaçmadım. Kakamyň ýanyna geldim. Ana, eje hem şey diýdi. Kakamyň ýanyna geldim diýä bolin, ynanmaň diýdi. Ay size näme? Goýberiň meni. Doğruyu Han dogryň aýt. Öýüňden gaçdyňmy? Saňa näme ay? bak. Gulak as. Maňa çynymy aýtmasaň, o taýda polisiýa bar. Orada söyle. Şo ýerde aýtmaly boldyň. Şimdi. Häzir bolsa, Annen seni ejeň seni gaty gaýg edipdir, gaty gynanypdyr. hemen geri Derrew dönmeye ýygyny beriň diýä. Yeri gitmek Ýygyny gidesiň gelenokmy? Teret menim İstanbul'a gidjek. Ýene gidip bilerin. Gitjek gel, bollumy? Gitjek gel. Oklan okmadyň ay sen? Uwuklan bolsam, oğurlyk etjek ekeniňde. Oğurlyk edemok. O kökany awtobus şereketi paýlada. Ýöne sen öz paýyňy iýdiň-a? Hawa da ol iýmedi. İýmeleken näzi? Täsin çödü güç. Başım tabii. Ama Ýöne şonno da ýalňyş. Dogry aýdýan ýöne saňa näme? Oğurlyk edýän meni? Tamam işte. Hawa da. Biri erbetlik eder, başa berem öňüne aljak bor. Durmuş şey dip dowam edip dur. Ýöne maňa edilen erwetlikleriň hiç kim öňüne aljak bolmada.
Neredesin? Nire awra boldun, nire? Kakam göretim gelýär, kakamy. Çok teşekkür Ören minnettar, size de iş bolluk. Düşöňüme, inni sen kakan yok. Men kakam göretim gelýär, goýber diýdim. Estağfurullah. Goýber. Ozan, düğün näme üçin gelmedin? Bir zat bollumy? Hiç zaten bolanok. Kakan aýdyp geldimi? Bese doğunni. Kakan gözlemek üçin öýden gaçypsyň diýip gürrüň etdiler ahyry. Beset diýen saňa. Besedinni. Günaydın. Salam. Günaydın çocuk. Salam çağılar. Salam oğlum. Oturun. Men Salih Demir. Täze eni dil moğlummuz. Bundan sonra Mundan meýlek eni dilini bililikde öwreneriz. Nähili ýagdaýlaryňyz? Sağ olun. Evet. Onu tapagmyza başlaýyn. Doğruyu Doğruň aýt. Doğruyum aýdýan. Men näme üçin on galamyny uğurlaýyn? Şoň ýarty özümde de bar. Yoktu. Şu gün yerden geleni de yoktu. Soňam birden bar diýen bolýar. Üstüne de yalan söylediyen, utançlı, yören müdürün yanına, o sana Nämet bilen aydar. Egilik mi oğlum? Şoğlan oğurluk edipdir. Şeýle mi odun? Hawa dogry, galam uğurlady. Haýsy galamyňy? Ine şu elini aksini. Yok, uğurlamok. Özümünki. Bolýa gelin şeýdeli. Sen galamyňy dostuňa ber. Ber. Näme üçin bereyim? Şeýsen moğlumyň seni tertip düzgün guramasyna berip bilmedi. Sebäbi galamy ýygyna berýän. Şeýledem mi oğlum? Şu gedeklikçe bağışlayaz. İyi, bolýa da al. Samsyk. Niye? Näme üçin beýtdiň? Ertir mektebe ejen geldin. Bence yanı. Siz ýalňyşýan bolaýmaň. Oglum beýtjek çaga däl. Oğurluk etmez. Ýöne oň elegiri. Nereden bilýäňiz? Men oglum nenen günäkarlap bilýäňiz? Sebäbi men öz gözüm bilen gördüm. O nähili? Sapagydyň oglumy ýerlap geçýäňizmi? Tapakda göremok, awtobusda gördüm. Awtobusda? Hawa, şeýleden gelýär. Ey Allah can. Siz şileden odun getiren adammy? Hawa, Awtobusda da şeýtdimi? öňüni almadyk bolsam oğurlajakdy. Bizim günümüz gatagyrmy oğlum? Öňürte ärimin dereksiz çykmagy, soňra gyýdymyň ölümi, soňam Soňam erdemiň öýü taşlap gitmegi. Siz bunu siz muny nereden bilýäňiz? Ben Men gyzyklanyp durýan mollum Aýnur hanym. Size de gowy düşünýän. Ananaýyn. Öz aýaňyň üstüne durjak bolýaňyz, hötdösüniň geljek bolýaňyz. Men hötdösüniň geljegiňi tanynýan. Emma adamyň käme hal öz güýjüni gönüp durup bilmeýän wagtam bolýar. Tez beýtmeň. Oy menim olan üçin elimden gelenini gaýgyrmaýyn. Ýalňyşlary görmezlik edip ýagşy netije gazanyp bilmez. Ozan. Ozan? Ozan? Ozan. Ozan? Yine kal. Yeni de kaçıptır. Ozan. Ozan. Vay, moğlum bu siz mi? Sen bu wagt mektepde bolmalymy? Bolmalyal. Näme üçin? Sebäbi kakamyň ýanyna barýan, kakamyň ýanyna gitjek. Sen hakaňy ýeri dediňi bilýärmiň? Bilýän, Şilede. Bak, Ferhat, ene men kakam. peki Ýeri bolýar. Ikimiz bir zady gürleşeli. Seni öýüňde elteýin. Özümem hakaň özlemäge deýin bolýarmy? Sen baranyň bilen o gelmez. Gelaýsa näme? Bu mektup oňa şu haty ber.
O şonna geleyimese? Hani yürü häzir öýe gideli. Ejeň seni ala dediýändir. Anne. Enesi? Ozan bärde dälmi? Yok, bäriga gelenok. Näme boldy? Ýagtyjygyma bir zat boldymy? Yok, yine kaçıptır. Kakatynyň ýanyna gitjek bolup yine kaçıptır. Ey Allah. Atal ogul bolup näme üçin ýöne öýden gaçyp ýörler? Bakar mısın? Eşdiňmi? Bir kez çay getirsen. Häzirjek. Bir çay da Maňa da getireýin. Bolar agam, bolar. Hasan, işini turup öňe aýt. Näçe günler din otu işläp ýördüň? Ýadamok başlyk. Gaty adydyň. Bu gece Hamid dursun. Sag bolun gelin. Welsi bolmaz, bar gaýt. ne kadar? Neçe ýagdasam şonça da gowy. Sen şu wagt ozanyň kakatyn alyp geldiň peýda etdi görüý diýäňmi? Şunça aýralykdyr ýalňyzlykdan soňky duşyk belki oň ýüregini ýumşadar. Yüreğin yumuşamağı çekilen cepalan hayra uğurlma bilen bağlanışıklı. Entek erdem belanı berenem tapanok, bolup geçen vakalardaki nefsinin payınam. Dogry aýdýaňyz. Häzir ol özüne näle aýalyny günäkärliğe. Aýalym ony günäkär azap edýär. Yönü baştan geçiriyen kıyınçılıkları olar üçün möhüm hayırları uğurlup, güýberen hataları yuwup bilir. Siz öňe aýdypdyňyz. Hikmet gözü bilen seredip bolup geçen wakalardan çoňurmany çykarmak gerek. Hawa, çuňdan oýlanyp sabır bilen baştan geçirilen apatlar yumşak häsiýetler bilen utgaşdyrylanyny eşiretli günlere yetilmegine sebäp bolar. Şeýlelikde betnişan keşfil wakalyň apatly häsiýeti galmaz. Ine entek häzirlikçe gynansagan wakany iki tarap hem betnişan kesdi gözüne getirýär. Arada ejir çekýänem ozan. Gynansagan häzirlikçe şeýlerak dowam edýär. Dansın. Batsın bu dünya, çomsun bu dünya. Ağladıp gülenen aletler bolsun. Aletler bolsun. Yazık. Alet bolsun Erdem. Erdem besedin ne haş edýän besser. Maňa ertek oturma. Ertek mi ha? Ertek mi? Sana şu öy alan wagtyma ertek däl ha? Öy alalmışam da. Näme boldy? Häzirin bankyň eline dälmi? Seviň şanyňyza. Yalňyz men bu dünýäde. Iki yalňyz men. Hiç kimin ýanynda bolmagy hakym ýok. Men ýaly erwet hakky ýokdur. Men erwet ýan ýollar. Erwet adam. O men jeýle. Näme denir? Bu betbatlyklar torny ýertip geçip bilenmok. Benim üçün beýle bolýar. Etmişim näme? Bu zatlar näme üçün beň başyma düşýär? Hiç kim ýalňyşlyk goýbermedim. Men sebäpli boldy. Kakam bolsa, işlerge mişe düz bolup durma derdim zannerdi. Gitsedi. Maňa näme kaka, maňa näme? Şoň üçin ine menem gitmeli ýolumdan ýürem ok. Alyne menem şeýle boljak. Sen kim bolýaň o? Özüňe kimdir edip algyň soraýan haýwan. Berjek gel, elimden elini gaýyrma, berjek gel. Kardeş,
Menin alanda bir hepdeden soň bererin diýip kardalmadyňmy? Ýeren soň, Näme sorap ýalňyş etmişimmi? soramorsun. Alga sorar bar näler? Akıllı başlı adam bergisini wagtyny berer. Berip bilmede gelip adam ýaly aýdar. Sen maňa adam dälijek bolýarmyň. Bo bulur ýene häzir men seni. Goýber. Goýber diýen. Öldürdüň o meni, öldürdüň. Goýber diýen haýwanyň meri. Haýwan. Kardeş. Gayret et dostça. Nasıl oldu hemşire? Bu nähil beýle boldy? İlki gıygırıştılar. Bir adamın kellesine çüýüşü bilen urup yıktı. İnşallah oňatlaşar dämi? Ay bolýa adam. Hani bir munt ayak çek. Durani, görkezmäň alalla. İçip bilen geçip adam urmak aňsat däl. Kedelhana getirip bunu gutulmorsun. Ağam men işaret etmedim mi? Onu kimin eden naýdarsyň? Näýatak özüne gelip görkezmäň tasdiklady, mesele bolmaz. Gelani berik. Al hani. Sagaman gidip sagaman ye. Tapaklan gutoranan baran bolýarmy? Günnüdüň haýyrly bolsun. Siz Aynur ozyny almy. Hawa men. Şu zaga ýere gol çekin. Şu ýeremi? Hawa. İyi günler. Sağ olun. Sağ olun. Bu ne Bu işin? ne moloka? Aman Allah. Ey Allah can. Anne, Ece, eýgilik mi Ece? Ojunuz bergiňiz sebäpli kanuny laýyklykda öýüňiz eliňizden... Bu näme diýmek Ece? Evimizi Öýümüzi alýarlar oglum. evimizi Öýümüzi hem elimizden aljak bolýarlar. ama atladı. Ýöne munda näde baş alyp çykar? Muňa da çydar. Arkyn bolay. Ferit ağlamak. Ferit gördüňmi? Eceler ama ağlap bilýär Ece. Wah balam. Sağ olun. Minnettar. Sağ olun. İyi günler. Salam. Oto gerek mi? Yok, birini gözleyen, şu yerde işleyen bolmaly. Ady Erdem. Yok. Bärde Erdem diýen adam işleýän ok. Emin misiniz? Şu yerde işlemeyen anyk bilýäňizmi? Asal men birinden soramda şu yerde işleýärdi. Be. Tanamayan adam işleýän bolsa onu bilemok. Beýen gözleýäňizmi? Hawa, Erdemi. Fotoğrafı bu. Ine oň suraty. Hasan Bey. Bana adam Hasan ippi. Diýmek Allah'tır. Hiç şaşırdım. Yeňirim mok. Onda bir Bir şey zadyň badygyna başlanamak ýadym. Ne yapacaksın? Bu adamy näme etjek? Bulmam Hökman göräýmeli. Haçan gelerkä? Inni gelmese gerek. Gawahanada biri bilen terhoş ýagdaýda uruşupdyr. Siz hem şoň üçin gözleýäňizmi? Neme, men... Düşnükli. Başta gelinle bir hilli ödü. Nefsimiz ağırıp iş alaydık. İşine de dürdü. Yöne hiç kimle gürleşmedi. İşi kutarıyarım molin deniz kenarına gidip yeköd keyip çekyedi.
Näme derdi vaka diýedik. Meğer Görüp otursak serhoşyň biri ekenine, seret gatçar ekenine. bak Gör adını da- adyna mütesün niýsene. Yer bolýa, sag bolun. Neden kalktın? Näme üçin uruşdyňyz? Tatsana ba onu öldürün ekeni. Men hiç kimle uğraşamam. İki adam uğraştı. Soňam bir beylekin kellesine çüýüşi döp gaçyp gitdi. Töwerekdekiler o ýerde senden başga hiç kim görmändir. Üstesinde de aragy çeýän ekeniň. Bärik getirenler de serhoş ekeniň. Owa, ýöne yaralanan tanamok. Olar bilen meň işim ýokdy. Adyňy büýtgeden ekeniň ha işleýän ýeriňe. Näme üçin? Belki birinden kaçýandyň. Doğruyu söyle. Dogryňy aýt, kimden kaçýan? Görle bol. Kimden kaçýan? Yaraladın. Yaralan adamyň bilen näme baglanşyň bar? Ya da şomu da ýerleýän adam? Soň meni günme goýarmasyňyz. Elbette. Tamam bolýa. Men etdim. Güzel. Ýagşy. Ahir dogryňy aýdy guradyň. Şimdi anlat. Inni aýt. Hani ol adam bilen näme meseleň bardy? Aragy çok ýerdim. Ol adam gelip kelle magyrtdy. Soňam kellesine çüýüşe dögdüm. Bolmy? Bolmy? Adyň näme üçin ýetgetdiň? Kimden kaçýadyn? Hiç kimden hem kaçamakdym bollenni. Bu näni boynuma alym diýdim äside. Başga näme gerek? Alo. Alo? Ozan nähili? Men Salih mollum. Gowum oğlum. Kakam tapıp bildiňizmi? İnşallah. Derrew taparsyňyz. Menem tiýdirek tapaýdy dip dileg edýän. Bolýa. Görüşýänçek. Sag bolun. Erdem özüne bilen baglanşykly maglumat alajaktym. Hawa, bu näsini boyuna alýar. Iýi kadyda geçiriljek. Özüni görüp bolmazmy ka? Gynansaňam howastarlarynyň ýa-da akly ujatyndan başga hiç kim ruhsat bildiren ok. Sag bolun. Erdem, Ne var? Näme gerek? Näme tilýäňiz? İfademi Görkezmän berdim men. men polisiýadan näl? Ogluňyz bilen baglanşykly gürleşjek bolýan. Men ozanyň mollamy. Ozanyň sediqaty göresi gelýär. Menim sizi tapar diýip söz berdim. Men şoň üçin berdi. Sizin gaýdyp barmagyňyzy umyt bilen garaşýar. Men bilen oýny diýäňiz. Göreňok men gabawhanyda. Onsoňam oglumyň ýanyna näme ýüzüme baraýyn? Oňa näme diýeýin? Jigiň men sebäpli. Men bir perwalygym, sampyklygym derali gitdi diýeýinmi? O ramla. Benim men ýal kakat bolanyn bolmady gowy. Ozana beýle pikir edýän röýdemok. Sizden o gerek. Tapan mahalym şahdetide gowuşurmagmy isläpdi. Haýyş edýän, alyň. babacığım. Kakacan. Annem Näme üçin ejem kimni ýalňyr goýunyňy bilmesem de, ben seni men çok seni özledim. gaty göresim geldi. Ne zaman Kaçana görürüm? ýygyňa dolanjak. Biz artık Ya da bizi sevmiyoruz. halan okmy? İstemiyor Göresim musun? gelen okmy? Ben seni Men seni hala emsegem gowurýan. okuldan Mektepden dönünce öýe gelen çok mahalym özledim. saňa bolup geçenleri gurrun göresim gelýär. Yine birlikte Ýene de bileje oýun oýnasym. gezmeye Gedelenje çıkalım. gidesim gelýär. Kardeşim Jigim aýryldy diýip
Ödün günahkarlama. Bir kaza. O bir bolcak iş. Çok üzüldüm. Bilýän. Onu Ol kaybetmek ayrıldı için diýip biliyorum. gaty gynanýam. Benim de Ýöne sana sen ihtiyacım maňa da var. ejemede Ben gerek anlıyorum. akryn. Seni çok Ýene gaty seviyorum. gowy görýän kaka. Babacığım, Kakaca. hemen Bakımcık öyle öýe gel. Oğlum, Haýş edýän oglum ozan. Ey Allah can. Allah'ım Men etmişim näme? benim Berde men näme işim var? Men oglumyň ýanyna bolmaly. Ol ente gaty çakyry. Ýöne men kan horadyn aldım. Günäni boynuma aldım. Näme üçin? Näme üçin beýle iş etdiňiz? fark Men üçin daşynda ýa. İçinde bolmaň farky ýokdy. Oturmak. Gaýdym aýrylandan soň men üçin ähirsi jebir jepady. Ömrüm duruşuna jeda uğurlu. Ödüm içki verdim. Ola adam yaralanan mahal men içip oturdum. Terhi oştum. Cinayeti boynuma galdy. Içki öňürti insany akyldan aýyrýar. Akyl giden soň insan erkek tiýarsyz gämemek diýär. Haýdy kenara barjak näbelli bolup beýguman tolkunlulmy emele gelýär. Men inni ozana näme diýin? Hakyň getireýin diýip söz beripdim. Çok üzüldüm. Gaty gynanýan. Gaty gowy görýärmi oňa aýdyň. Ama biz Ýöne tutsaglykdadyňmy bilmesin. bunu Ne göster. şunu oňa görkedim. Deyin ki Kakaň babam şu suraty ilmi dama ýanyna saklapdyrdy. Ýöne görýän welin suraty seretmäni, oglum hakynda pikir etmäni ýatdan çykarypsyň oý diýär. Hawa, şeýle bolaydy öýdýän. Yaralı adam ölmendir. Oňatlaşsa äkli zat aýan bolar. Şeýle mi? Ne zaman Lokman ol haçan öwdüne gelerkä? Cinayet işini kaadete geçirmeden on görkezmeden almak gerek. Bilmedim de. Doğrunu aýtsam öýüne gelir öýdenmok. Alan urgulary derarly beýne gaty depir etipdir. Çalajan ýagdaýda. Bir gudrat bilen utulaýmy taha. Düşnükli. Hem etçe alacımız yok. Onun ol adamın işini kaadete geçirmeli var. Salam. Salam. Men ozan görmekçidim. Odan näme üçin görmekçi bolýaňyz? Oňa kömek etmäge ruhsat berjekdiňiz hakyny aýdypdyňyz ahyry. Bolmany şunu reding-de diýmekçi bolýaňyzmy? Düşünmedim. Çağaň başyna näme gelse sen zararly gelýär. Düzetmäge bir ruhsat ber diýmekçi bolýaňyzmy? Uy beýle zat bolmada, estağfurullah. Ýöne hata goýberlen bolsa onu bilelikde düzedeniň gowy dämi näme? Ýöne käbir kişiler onu bozmagy dowam etmese de. Geçin, odan öz otogynydy. Sag bolun. Ozancı. Ozancan, mollumyň geldi. Mollum, kakam nerede ekeni? Geldi mi? Hakyny tapdym ozan. Hatyňa mowşurdum. O gaty tolgunny. Oň seni göresi gelýär ekeni. Häzir nerede? Aşakda mı? Meni begindirjek bolýaňyzmy? Gizlenip durmya. Şimdi otur. Häzir oturup maňa gowguluk asmaňy isleýän. Tamam mı? Bolýarmy? Baban da Hakan seni göresi gelýär. yanında ol. Ýanynda bolmagy arzu edýär. Bak Seret, bu fotoğrafı şu hep suratol yanında elmede taşı. ama ýanyna götüripdir. O gelene O kadar gaýdyk sen gelýänçe yapmasını istedim. onu sen saklamagyny isledi. Gelýänçe mi? Ozancığım, Ozancan, baban Hakan köp batlap gelip bilmez. elinde ol. Sebäbi bu oň özüne bagyl däl. Näme üçin gelip bilen ok? Döndüğünde Gelin mahaly aýdar sebäbini. Haçan geler onu? Bir aýdan mı?
Bir ýyllan mı? Sanırım Az köpräk wagtdan molaýmasa. Meni göresi gelen ok. Meni halan ok. Diňe jigimi halaýar ekeni. O gitti, bizi taşlap gitti. Gelmez, gelmez. Üzülme. Gynanma balam. Gynanma oglum. Men mara. Seni asla ýalňyz goýman. Öýümizem ýogunny. Nirede ýaşar? Köçede mi? Nädip mektebe giderin? Kakam şu zatlar hiç pikir eden okmy? Sen bu zatlar gaýyk etme. Elbetde bir çäresini tapar. Köçede galatymyz ýok. Mektebe de gidersin. Sen gynanmasaň bolýa. Özüm hemme zadyň ötdesinden geler. Ýaşar ýeriňiz barmy? Kim acaba? Bu kimke? Merhaba. Salam enesi. Bir rahat etdik golin girmek bolýarmy? Şeýle gurrun ederlermi gyýdym? Kim gelipdir? Men görmegeýje agtyjagym gelipdir. Hani girin içeri, girin. Ozancı. Odancan, seret mehman otagyna şkafda gowy görýän suratlaryň bar kutu çykdy. Şolara güýmen ber. Nesi? Näme bolýar oňa? Babasını Kakasyny göresi gelýär. Anneciğim, Enes haýyş edýän bagşly. Men saňa bir edeplik etdim. Göwnüňe degdim. Ýek özüm hötde gelerini öýtdim. Adama mätäşdir gyýdym. Bolýan zatlardyr bular. Owarram senin tek ýaş gynanma. Bir ýem ýatdan çykardym ony. Erdemiň bergi sebäpli öýümüz allylar. Barara gapymyz ýok. biz de Kabul etseňiz, Bay gyýdym, muň ala dediýän zatny seret bol beriň şu ýerde. Men size öň aýdypdym bile ýaşalyp. Onda da ýek özüm içim gitýär. Sen hemen gyýdym, odanam agtygym. Bir akıl oğlum akıllanyança bilece bir mıdar ederse. çok iyi. siz nähil gowy enesi. Eden ýagşylygyňyz nädip gaýtararkam? Erdemden bir habar hatyr barmy? Bilemok enesi, gyzyklanamok. Ozan'ın Odany gynandyrmajak bolup, moğlumy bir ýerden tapypdyr ony. Gelmegi tilýämiş, ýöne gelip bilen okmuş. Bidereklik. Inne odanyň kakasyny unutmak gerek. hayatı Mundan soň ömür gaýdyp gelmejek bir ýerine garaşyp ýörse bolmaz-a? Baba. Kaka. Kakacan. Neredesin? Neredesin Kakacan? Seninle näme etsem diýen gyýdym? İş gözläp görjek. Hökman işlemeli. Men ne paga pulum bize yeterlik bolar. Bor golin şonna da. Bir munçyk. Alo. Alo. Hayırlı olsun. Hawa men Türkan Odinal. Hawa, Ene yelim marmay. çekerde bardır balam. Şile polisiye bölüm diýdiňiz mi? Evet. Hawa, men oglum bolmaly. Oğluňyz adam öldürjek bolanlyk üçin tutuldy. Ertir işi kadyete geçiriljek. Size habar beriň diýdiler. Adam öldürjek bolupdyr diýdiňiz mi? Ýok, oglum beýle iş etmez, beýle zat bolup bilmez. Gynantygam şeýle. O günahyny boyun aldy. Ertir işi kadyete geçirilýär. Habar beräýin diýdim. Sağ olun. Ne oldu anne? Näme boldy enesi? Erdeme bir zat bolupmy? Dur gyýdym. Gyýdym, maňa suw bersene.
Yüregim sanşak bolýar, yüregim sançýar gyzym. Enefi ýagşymy? Näme boldy? Näme diýdiler? Erdem gawahanadamış. Adam öldürjek bolupdyr. Çok şaşırdım. Näme üçindir men geň görmedim. O yerden gaçmandyr gerek. Bağışla Enefi özüm saklap bilmedim. Men sen gan basyşyňy barlak göreýin, renkin gowy däl. Babasının Kakatynyň ýanyna gidiýänligi anyk. Onu saklamak gerek. Goýul kakatyny beýle ýagdaýda görmesin. Goy gitsin. Belki görmelidir. Belki kakasynyň şeýle ýagdaýda görülmegi gerekdir. Goy bir-birler bilen ýüzbeýiz bolsunlar. Ay Nur, men gitdim gyzym. Odan yok, Enefi yerine yok. Mihman jaýa seret hani? Suranlarda suratlara seredýändir belki. Yok. Demek ähli zady eşitipdir. Hökman şile giden bolmaly. Nerden bilsin? Men gürleşemde otogda ýokdy. Beýleki telefondan dinlenir. Ey Allah. Dur, meni feňlen itjek. Allah. Ey Allah can. Salam polisiýa daýy. Salam. Men kakam şu ýerde tutulukda. Onu görüp bolmadymy ka? Kim diýerler oňa? Erdem özüni al. Baba, kaka. Ozan? Oğlum? Senin näme işiň bar bärde? Seni görmäge geldim. Bärdedin enem telefonu gürleşip durka eşitdim. ne kadar Seni gör, nähil göresim gelipdir. Şeýle görsenäm üçin gitdiň onu. Atay. Ýalňyşypdyr. Gidenim bilen gaýgydan dynaryn öýtdim. Her şey Hemme zat ýatdan çykar diýdim. Ýöne beýle bolmaýan eken. her şey Gaýta bar beterleşdi. şu hal. Maňa bir Baba, Bana bir Feride. kaka. Sen ol adamy çyndanam öldürdiňmi? Ýok oglum. Ama Ýöne sen maňa näme üçin ynanjak? seni bırak. Seni taşlak gaýdan, Zorda kal- kıyınçılıktan kaçan birine Niçin ne edip ınanacak? Babam sebäbi sen kakam ahry. Men kakam. Senin men yeketak oğlum. Ozan, Seni görmek seni görmek için gelmedim Erdem. Ozan almağa geldim. Bilýän. Sen kim dogry? Ama bir şey Ýöne bir zady bilip goý. o adamı Men ol adam öldürjek bolmadym. yardım Aýtam kömek edip hayatını janyny halat etjek boldum. sana inan. Sana ananamok. Inneden beýlek aýdan datlan hiç ýerine ananmaryn. Durmuş guramyzda hemişe bile ýaşar diýip Ama o da birek söz beripdik. Ýöne olam yalan ekeni. Dogry aýdýan. Näme diýseň diýiber. gidiyoruz. Hana Ozan ýör gideli. Anne, biz Enefi, dışarıda biz sana daşarda garaşarız. Nasıl? Oğlum ýagdaýyň gowmy? Ne oldu? Beýder ýaly näme boldy? Eger sen etmedik bolsaň onda näme okymyň edenini aýdanok. yoğun Agar bakımdaymış. ýagdaýda ýatyr. Kurtulması Kutulor için lälýäler, savaşıyordu. çalajanmış. Bitkisel. Çalajanmış.
Doktor bey. Lukman. Näsaň ýüregi uranok. Defibrillator getir. Häzir getirýän. Doktor bey. Lukman, näsaň ýüregi urup başlady. Ananar ýaly. Baba kalk. Anne, Ece, kakam görmäge gidýärselmi? Goýun ozon. Kakan kelläňden çykar düşnüklümi? O bizi ýalňyz goýup gitdi. Innemeden jinayet sebäpli tutsokana girer. Yok. Ananasyň gelse de gelmese de kakan birini öldürjek boldy. Jedasyny çeker. Inni kakan ýadyňdan çykar. Kakam cinayetçi değil. Ol adam öldürjek bolanok. Anha görersin, basım gelir. Ozon, oğlum, gynanyrma inni meni. Kakan mundan soň görmersiň bolýarmy? Gaýdyp kakan görjek bolup öýden gaçaýmagyn. Gaçtan gaty erbet bolar. Şunu ýadyňdan çykarma. Kakan bizi taşlap gitdi. Bizi göresi gelmedi, üstüne jinayet etdi. Inni bir näçe ýyllap tutukhanada ýatar. Anne, Ece, sana bir zat aýtjak. Şu bolup geçen dağıtlarda den hiç ýyly günäň ýokmy? Özüňden sorak gördüňmi şonu? Ýigrim üçünçi sahypany açdyňyz gerek. Beren gönük bolemy hökman okaň bolýarmy çagalar? Indi çykyp bilerdiňiz. Elimi ağırttım. Yörsene. Bol çaltırak yür. Bol hani yür bol. Tidirek. Çaltırak. Ozon. Ikimiz kakaň ýanyna gidelimi? Hawa gidelim oğlum. Çındanam gidip bilersmi? Hawa. Awa sadyk, aýdy berdiň de. Hormatly kady, bu jenabyň çyýtýarym günäsi ýok. Dostum Kadir ikimiz azrak içirlik. Diňiz kenaryna gedilenje dip ýöreke köýüne dawa sebäpli gyýgyrşyp başladyk. Soňam Kadir gaharlanyp içke erkin alyp kelläme çüýüşi bilen urdy. Soň ýadyma düşenok. Ýöne arasyna gözüm açan wagtym bu adamyň adynyň Erdem digini soň bilip galdym. Meni harat etjek bolup duran ýadyma düşýär. Ýazgydym. Şeýle çözgüde gelýär. Erdem özüne alyn günäsizligi takyk anyklananlygy üçin jinayet işini ýatyrmaly karar edýär. Yaşa! Gözüň aýdyn. Nerede kaldın? Nerede bolun oğlum? Ala dedik geçtimle. Enesi ozonu siz okudan aldyňyzmy? Ece, sana bir yerini getirdim. Aa, ne işi var? Berde näme işiň bar? Tutukhanada Kakam etmeýändir eken. Yaraly näse kadyetde aýtdy kimin edenligini. Aslında kakam halas etjek bolupdyr. Aynur, ne olur affet. Öt günämi. Sana tek Sana oğlumyň ýanyna ýene bir gezek söz berýän. ne olur. Näme bolsa bolsun. Mundan soň seni oğlumuzy ýeke goýman. Hasam gaýratly bolaryn. Başymda näme gelse de üçüýmiz bileçeker. Bilece. Başlayan gerek. aslında sen men günäm et. Sana bil baglamadım, inanmadım. Ýöne taşlak gideniň üçin gaty gaharlandym. Näme etjegimi bilmedim. Aýratynam odanın gynan ýanyny görüp çäresiz galanma seni ýazgardym. Senem meni bagşla. Sana ne hak gaharlandypdyryn. Mundan beýle her näme bolsa da sana inanmadlyk etmen. Ýanyňda bolaryn. Odan kiçijigem bolsa maňa nusga boldy. Elbetde sana da.
Mollum Salih mollum nerede? Salih mollum işten çıktı. Hay Allah. Ey Allah. Sağ olam deyip bilmedim. Ne geldi? Gel hani. Canım Oğlum. Kakamcan yeketağım. Men almağa gelipdir. Bu işimizi de daşlar ahir yerlerine oturdu. Nikar kalgurlan bitewlik insanyň soňky durmuşyna da dowam etjek birlikdir. Näme üçindir er ayal käte gaharny bäs gelip bilmän muny ýatdan çykarýarlar. Pikir edik gör. Insanyň eli, goly, dili, dodogy, başy, ayagy nähili aýrylmaz bölekler bolýan bolsa, insan bulan oňat bolmak üçin alad etmese, Olarda bir kemçilik bolanyny derrew bejertmek üçin alada ne diýär? Ýok etmäge dälle, bejertmägedir jaşýar. er aýalam biri-birine şeýle çemeleşmeli. Ýogsam üwit ünnüň we hoşniýetliligiň ýoly baglanar. Şeýle bolanyny bila beterlere ýol açylar. Aslında bir musabat kıyınçılık müň netigatdan ýegdir diýipdirler. Emma ýagşysy bolsa, iýişiň netijesiniň kıyınçılık bilen baglanşykly bolmadyk netigat bilen kanagat etmekdir. Ýür odan. Inni gönöýüm diýär.